Bolya, sağ olun Doğan. Sağ olun Doğan. Pullaryňyzy wagty-wagtyna berersiňiz-de. Bol arkaýym bolun. Sağ olun, men gittim. Bolya. Sağ olun. Bäjere. Ene buloy bilen hem tanışdyk. İnsan kuça pulman berip goýberdim. Beýmurat. Bir hili oýy, bir hili akme. Näme etjek? Öwrenşmeli, ýer goşlary berleşdireli. Beýmurat. Eçeňeme gelen röýü. Eltim turaýam ýatlaýanlar bizi. Ýöne biz oçağa söz üçin gaýtmalam däl ekeni bitirip eltimem erbet bolýanlar buat. Dayda gitmediysem hem öýden gittiler da şonça işi özüme deýnýdim. Onu da gittiler. Dogry aýdýam. Çık gaýdamyzda geýnejem gyýnanyp galdy, ýüzüne seredemde. Ejemin ýanyna şu wagt gyýnanyp oturandyr. Ejeme barjaňa deýin. Telefon ýerdimi? Aýla, me berdi. Meni siýlamasa da sizi bir siýlaňydım. Dayda bagyşlap bolýan. Size bir zat aýtaýyn. Ýurjym Beýmurat hile ýoly. Ejeme barjaňa deýin. Ejemcan. Alanakmy? Gudok gidýär alano. Ya. Erbet bolup dur bu kapydan gaýtanmyda. Öýköläýdim ka. Ahy, gaýtmalam däl ekeni gaýtman. Gaýtmasagam bolano ajeren. Doganyň çagalary bar. Olar öýden çykyp gaýtsa bolmada. Bize mesip bolsa çagalar. Allah oňusa öýle işikli bolarsa. Nesip bolsa. Ygtybarly terjime merkezi. 8 dille kitaplary, kitapçalary, resmi namalaryny terjime edip berýär. Ýagny daşarýurda iş bilen ya okuw sapar bilen gidýän bolsaňyz resmi namalaryny terjime etdirjek bolsaňyz ygtybarly terjime hyzmatyna ýüz tutup berýärler. Benim telefon belgimi 871 18 47 74.